Rusiýanyň MTS mobil telefon aragatnaşyk kompaniyasy özüniň Türkmenistandaky emläklerini we gurallaryny söküp ýurtdan çykyp başlady. Bu waka girdeji paýynyň bölünşigi bilen bagly dören dawa sebäpli Türkmen hökümetiniň kompaniýanyň ýurtdaky aragatnaşyk hyzmatlaryny kesmeginiň ideýanyna gabat geldi diýip Intelli News neşri habar berýär. Diýip Londonda ýerleşen neşir MTS kompaniýasynyň anonim çeşmelerine salgylanyp 2017-nji ýylda MTS Türkmenistanyň internet hyzmatlary we uzak aralygy liniýalar kesilenden soň kompaniýanyň besser diýip ýurtdan dolu çekilýändigini aýdýar. Dekabr aýynda MTS kompaniýasy Türkmenistandaky esasy stansiýalaryny söküp öz gurallaryny ýygyna Russiýa iýerip başlady diýip neşir 2-nji ýanwarda çap eden habarynda belleýär. Aýdylmagyna görä kompaniýanyň dawany çözmek üçin gepleşikler geçirmek tagallalaryny ne Türkmen hökümeti ne de oňa degişli organlar oňyň gaýtawul beripdir. Hoşniýetli tagallalara Türkmen hökümeti tarapyndan hiç ýyl gaýtawulyň berilmediligi lapy keçedýär. MTS ýurtdan çykmaga mejbur edilýär we kompaniýa Bütün Dünýä Bankynyň düýbi Parijde ýerleşen investisiýa dawalaryny çözmek barada halkara merkezine arda bilen ýüzlenýär. Muňa garamazdan MTS çözgüt tapmak üçin gepleşikleri geçirmäge meýilli we islegli bolup galýar diýip neşir habarda öz çeşmesiniň sözlerini getirýär. Ýatlasak MTS kompaniýasynyň Türkmenistandaky abonentleriniň aragatnaşyk hyzmatlary 2017-nji ýylyň 29-njy sentýabrynda kesilipdir. Şol gün MTS-iň Moskwadaky baş edarasynyň medeniýet wekili Dmitri Solodovnikow Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Aşgabatyň derur bolan käbir ruhsatnamalaryň möhletini uzaltmandygyny aýdypdy. Şonda Solodovnikow MTS-iň işini dikeltmek boýunça Türkmen Telekom bilen gepleşikleriň geçirilýändigini, sebäbi kompaniýanyň Türkmenistanda işlemegine berilen ygtyýarnamanyň möhletiniň 2018-nji ýylyň 26-njy iýulynda tamamlanýandygyny belläpdi. MTS Türkmenistanyň gelen karary esasynda adından 750 milyon Amerikan dollary möçberinde ziyan çekendigini aýtdy. 2018-nji ýylyň iýul aýynyň ahirinde Russiýanyň MTS kompaniýasy Türkmenistanyň üstünden halkary arbitraj edarasyna şikaýet bilen ýüz tutdy. Bu aralykda Türkmen hökümetine ýakyn Aşgabat net internet neşiri Rus operatorynyň bildiren şikaýetiniň geljeginiň ýokdugyny aýdyp Türkmenistanyň radio ýygylyk boýunça döwlet gullugynyň jogapkär işgäriniň sözlerini getirdi. 23-nji noýabrda Türkmenistan we Orsetiyň MTS telefon operatory halkara arbitrajda öz dawalaryny çözmäge gatnaşjak arbitrini ýagny araçlaryny kesgitledi. Halkara kadyýa tişinde Türkmenistana abaşaly wekil John Townsend araçlyk eder. Oktyabr aýynda Şwitsariýaly Paulo Michel Patoki araçlyk boýunça MTS-iň özüne den teklifini kabul edipdi. Russiýanyň iň uly 3 mobil telefon operatorlarynyň biri hasaplanýan MTS kompaniýasy 2005-nji ýylda Türkmenistanda öz hyzmatlaryny hödürläp başlapdy. Intelli News neşri MTS Türkmenistanyň ýurtdaky kynçylyklarynyň desine başlanandygyny sebäbi şol ýyly Türkmen hökümetiniň kompaniýadan girdeji paýynyň bölünşigini artdyrmagy talap edip, onuň işini wagtlaýyn togtadandygyny habar berýär. Aşgabat bilen kompaniýanyň arasynda geçirilen gepleşiklerden soň MTS Türkmenistan salgytdan we takyk çykdyjylardan soňky arasa girdejisiniň 20%-ni Türkmen häkimetlerine tölemäge razy bolýar. Şondan soňky 5 ýylyň dowamında MTS Türkmenistandaky kompaniýasyna 150 milyon Amerikan dollary möçberinde maliýe serişdesini harçlady we öz ulgamynyň gerimini 130 esasy stansiýa çenli giňeltdi diýilip habarda aýdylýar. Neşir 2010-njy ýylda Türkmen hökümeti MTS Türkmenistanyň işini ikinji gezek togtadandy, kompaniýadan gaýtadan has köp girdeji paýyny talap edendigini belleýär. 2 ýyl dowam eden gepleşiklerden soň, ýagny 2012-nji ýylda MTS Türkmen hökümetine öz girdejisiniň 30%-ni bermäge razy bolýar. Munyň netijesinde MTS Türkmenistana ýurtda öz işini alyp barmagy 5 ýyl möhlet bilen gaýtadan ygtyýarnama berilýär. Şeýle-de bu ulalaşyň çäginde şol ygtyýarnamany soňu bilen ýene 5 ýyla çenli uzaltmaga mümkinçilik hem berildi diýilip neşiriň habarynda bellenilýär. MTS-iň maglumatyna görä kompaniýanyň Türkmenistandaky müşterileriniň sany 2017-nji ýylyň 2-nji çäreginde 1 milyon 700 000 adama barabar bolupdyr. Reuters'yň maglumatlarynda kompaniýanyň Türkmenistandaky şahasynyň gazanýan girdejisi onuň umumy gazanjynyň 1%-ne barabardyr.